Hemme salam. Gelin men size lazer operatsiýasynyň geçirilişini görkezeýin. Lazer operasiýa sancymyň dowamyna biziň gözümüziň görüş ýetiligini gaýtaryp berýär. Ilki bilen operasiýa agyrsyz we komfortly geçerýäli gözümüze obezbaliwuющие damjalary damdyrylýar. Ondan soň gözümüziň görüjünden spesialny mikrolezwe bilen ýa-da lazer bilen görüjümüziň ýukojyk gaty kesilýär we gyra aýrylýar. Görüjümüziň ýukojyk gaty galdyrylandan soň bu operasiýanyň täsir we esasy ýeri başlaýar. Ýürüte eksimerni lazer gözümüziň görüjüni nokat şekiline ýakyp, formasyny üýtgedip, şowakörlük, hipermetropiýa, astigmatizm ýaly anomali refraksiýalaryny dogurlaýar. Soňundan bolsa gözümüziň görüjünden aýrylan ýuka gaty ýerine goýulýar. Bu goýulan gat tikinsiz we az wagtda öz-özünden bitýär. Bu operasiýany geçirmek üçin iki gözümizde de 15 minut ýetik bolýar. Operasiýadan soň 1-2 sagatyň dowamyna gözümüziň görüşi ýitilenip, 2 güniň dowamyna iň maksimal derejesine barýar. Bu operasiýa häzirki wagtda dünýäde iň populyarny metodlaryň biri bolup durýar. Hemen asman asıl dolun dileyen canına sağ olsun.